Salam dostlar, kanalymyza hoş geldiňiz. Kanalymyza agza bolup we laýk basmagy sizden haýyş edýärin. Bu gün wideomyzda 5 sany dünýäniň iň gowy ýutuberyny görkezjek we ýylda näçe gazanýanlaryny aýdyp berjek. Bäşinji ýerde bolsa Mark Fis. Onuň bolsa 24600 sany agzasy bar. Ýylda bolsa 12500 dollardan gowrajyk pul gazanýar. Birinji ýerde bolsa Logan Paul 20400 sany agzasy bar. Bir ýylda gazanç puly 12500 million dollara ýetýär. Logan Paul 23 ýaşynda we iňlis iňlisçe wideosy bar. Siz hem görüp bilersiňiz. Üçünji ýerde bolsa Dudu Perfect 47 million agzasy bar. Bir ýylda gazanç puly 14 million dollardan geçýär. We ol 23 ýaşynda bolup durýar. Dudu Perfect kanalynyň agzalary hemmejesi meşhur oýnar Dudu Perfect kanalynda. Ikinji ýerde bolsa Bonos Gaming 24 million 600 sany agzasy bar. Bir ýylda gazanç puly 15 million dollardan geçýär. We bu ala YouTube'dan alan pullaryny öýi ýok çagalara we nan tapmaýan çagalara berýär. Her aýda 15 müň dollar pul gidirýär bu çagalara. We dünýäniň birinji ýerine geldik. Onuň ady bolsa Dam Tmidwit. 22 million 200 sany agzasy bar. Bir ýylda gazanç puly 169 million dollardan geçýär. We bu diýşim ýaly muňa-da öýi ýok çagalara we eklenç edip bilmeýän adamlara bagyşlaýar pullaryny 60 million dollar gowrak.